Üçüncü oktyabr hepdäniň bazaryny men ýene de sen bilen Murat Gurbanov. Men şu gepleşigimde biziň halkymyza mesaj guratjak bolýan şo konstitusiýanyň maddalaryny we Türkmenistanyň gelen habarlar boýunça gepleşip urjak bolýan. Ine aýdyp geleniň Türkmenistanyň konstitusiýasyna. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 40-njy maddasy şeýle diýär. Her bir adama pikir we söz azatlygy käpillendirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beyan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýalyda onuň kanunyna laýyklykda ýaratmaga pähel bermäge hukugy ýok. O diýmek ne? Egerde Türkmenistanyň grajdany bir adam Türkmenistanyň içinde öz pikirini aýtsa, Türkmenistanyň ýandalarına gawat gelmese, ýa-da mysal üçin MHM işäriň pikiriçe on pikirçe, onun alyp barýan terörist siýasatyna diňgelmese, ol aýdyp biler. Hak bar. Türk konstitusiýasy 40-njy şonu ýanky berki diýär we Türkmenistan prezidenti şol konstitusiýany garant bolup, şol konstitusiýa maddalarynyň işlenmegine garant bolupdy. Hiç kim, şu ýene 40-njy maddaga geçelim, ýanky ýygyder tekst bar. Hiç kim özünün pikirini ve ınam yıktığını beyan etmeyene ya da ondan yüz döndürmeyene mecbur edilip bilmek. Diyeyim, eğer şol adam şuraya pikir ediyen olsa, şonu, yani şu pikirini yütketmeyene mecbur etmeyene hiç kim hakkı yok. MHM gelip seni basış eder ya eyleki, beyleki eder. O doğru bir kanun. Yine şul siz öz haklarınızı alanınızda şu maddalara göre siz konstitusiýanyň ulan ýeninizde siz Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barmaly siýasatynyň içinde şondan çykan gok. Onun üçin sizi MHM'ye gelip sizin alyp barýan ýa konstitusiýanyň esasyna pikirleriniz bozýan bolsa ol dogry jenaýat. Siz şunu düşündirmeli. Men Türkmenistanyň konstitusiýasyna esaslanýan, sen näme esaslanýan? Görkezme bar. O görkezmeňi prezidentin kimi ya onun kaptanına Kıhramov Jadanyň kimi toğlap jüýüne sal. Gaýdyp gürleme. Olar ýaly görkezme bar diýsen, ondan meňem görkezmem bar Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan ine şu konstitusiýany şu ýaly sen ýaly paraxor MHM'lik gelenine ýüzüne ýerme diýip aýtjany. Meňem görkezmem bar Türkmenistanyň prezidentinden ýanky Türkmenistanyň konstitusiýasynyň garantyndan Yoldaş Berdimuhamedowdan görkezme bar. Ine şu ýaly sen ýaly paraxorlar gelip şu konstitusiýa işläni ok. Ine biziň bir görkezmemiz bar. Şoň esasynda sen şunu gürlemeler, haklaryny almalar diýende ine şu konstitusiýany alyp maňlaýyna ýelmemäne men hakym bar, ine prezidentiň görkezmesi bar diýip aýdyp berersin. Onsoň soran sen kim? Han poweskan haýsy kanunyň, haýsy maddaň esasyna konstitusiýanyň haýsy kanunyň, haýsy maddaň esasyna men ýanymga gelip sora berýär. Ýokmy? Ýanky kanun şertde gelbilmedingmi? Olar ýaly maddalar, olar ýaly kanunlar ýok bolsa, şu ýerden gidim, bolmasa men polis işgärlerini çagyryp, prokuror jaňyryp, siziň maňa gelip biýüne basyş edip menden para almaňyzy häzir aýdan diýseňiz gaç gitmese men zat bilmedim. Ine şu ýaly görüşmeli. Ine şul men size görüşmeň ýoluny görkezýär. Şoň üçin siz prokuratura bir zat bolsa, şu bir zat ýanky bolsa gün prokuratura bar. Ardyny. Prokurorlar ýatyrma. Prokurorlaryň birinji bilen işi niýede kanun bozulsa, iddialy ılgap şonu tutup şonu basmaly. Ine şolaryň ýanyna barın. MHM işleri bozýarlar barın. Bular sizi gorkuzýar, kanunsuz zatlaryň arkasyna gildenip size ine görkezme we ýaşulyň. O narkoman ýaşul gireýişiň görkezmeden aňyrda dursun. Habaram ýokdur şolaryň bardygyna. Ýani şoňa gildenip sizden para alyp size basyş edip kanun bozýarlar. Diýmek, jenaýatçy terroristler MHM'ni siz tutup prokuratura tapşyrmaly. Inni siz egerde öz haklaryny soramany hekimlige barsaňyz, size bir zat diýse, şu 40-njy maddany görkezin. Hakymma sizem hökümet işler berja etmeli. Bolmasa men prokuratura barýan. Ine berekella
30 tane ayal maşgala marin ayallary hekimiň üstüne prokuratura batdylar. Gaty owy. Barın. Ağlamadyk çağa emjek ýok. Hereket etmeseňiz size ýanky subsidiýowany produktlar berilmez, size pensiýalar berilmez. Nowatda durursyňyz hemme zadyň izinden. Şonuň üçin siz hereket etmeli. Şu güneçellik hereket etmeýän ol ýanky kezzap, bütün ömrüni kezzaplyk edip minister bolan, ondan soň vice premier bolan, muny Niýazow oglum ýa näme ýanyna saklap gizläp bir çyrşyny däl ýanky pudoklara seyretdirip vice premier diýip saklap ýa gorap ýördi. Ölen muny ýerine iksany türkmen däl Jadan bilen Kran muny oýnatyp hökmünde prezident etdiler de oýnap ýatylar. Bunun Türkmenistan dolandırmana aňyrda dursun. Öz ýegenleri bilen Türkmenistan tanap ýör. Bu adam hiç wagt ykdysat tarapdan okuw oturmadyk. Siýasat tarapdan okuw oturmadyk. Siýasatyň nämedigini bilen ok, ykdysadyýatyň nämedigini bilen ok. Bir diş doktor adam Türkmenistany dolandyrjak bolup, ýani her adet gördü. Pilot boldy, kaçok boldy, ýani velosiped boldy, atçy boldy, itçi boldy, ay kim tolka bolmady. Olam kömek eden o. Sebäbi o bilýän näler? Ortağa çykyp itçi bolanyndan ykdysadyýat dogulanan ok. Ortağa çykyp atçy bolanyndan, ýani sen alýan gonorarlaryny ýaşlarda utup birinji ýer alyp, onam jüýüňe salyp, ol bir ogurlamak tehnikasynyň bir usulyny edip, bizim ykdysadyýatymyz galan ok ondan. Onu düşünen o adam. Psihik taýdan giden, geraýyn urup, şol adam Türkmenistan dolandyryp gelýär. Türkmenistan 7-nji ýyldan 14-nji ýyla çelli newit gazynyň bahasy uly bolan soň biz ünsen bermedik. Hal maddi ýagdaýymyz bolsa da bir elbetde däl. Inni haçanna hakyky prezident, hakyky ýa-ni ýerine ýetirjik hökümet krizisde döwlet dolandyrmaly bolsa, bu ýok. Bu normal. Bu başçykan o. Inni şol öýüni aýyrtmajak bolup konstitusiýany üýtgedip, onam 7 ýyllyk edip prezidentligi, onam öňünden falsifikasiýa edip utun bolup, aýgaral haramlyk edip, eýdip, beýdip wagt çekip ýör. Bizim wagtymyz çekip. Şoň üçin biz gaty derek ýagdaýda konstitusiýanyň maddalaryna ýapyşyp öz haklarymyzy goramaly. Inni 40-njy maddan ýa her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlardan başka maglumatlar kanunda gadagan edilmedik usullar erkin gözlemäge, almaga we ýaratmaga hukuky bardyr. Ine men size ýürüýte konstitusiýanyň ýanky maddalaryny ugrutdum. Şonu ýaratmana hakyňyz bar. Listov hökmüne ol konstitusiýa ol ýanky ýürüýte kitapça tamma. Egerde şu listovlar üçin siz basýan bolsalar, onda konstitusiýa çykaranlar basmaly. Halk Geňeşiň hemmesini basmaly. Türkmenistanyň prezidenti birinji basmaly, o konstitusiýa gol çekdi. Şonu tasdikledi. Diýmek, konstitusiýany ters ulanyp size basyş edýärler. Diýmek, MHM işgärleri, polis işgärleri kanun bilmege aňyrda dursun. Diňe jenaýat işgärleri. Ine şonu siz düşündirmeli. Şoň üçin listowlaryny ýaýrar, konstitusiýanyň ýanky esas maddalary sizin haklaryňyzy gorýan, prezidentiň konstitusiýany bozýan maddalaryny biz ýaýradak, onu araňyzda paýlaşyň. Kim tutsa da şu konstitusiýadan gerek bu. Konstitusiýany bir eliňizde saklaň, ýani tofkany bir eliňizde serdiň. Bir harp goşdy. Şuň esasyndan men paýlaýan şunu. 40-njy madda ýani ikrar edýär. Bana ruhsat berýär diýip aýdyň şonu. Indi ýene bir maddany sizin bilen düşünşek bolýan, siz düşündirjek bolýan. Men size her gerek çykyş edimde bir kısan maddany düşündirýin. Size ansat bor ýanky Türkmenistanyny öz haklaryny goramaly. 43-nji madda. Raýatlara kanunda bellenlen tertipde ýygnaklary, ýygnaşyklary we beýlik köpçüliklerin çägleri geçirmek adatlygy käplendirilýär. O diýmek näme? Sizin ardyňyz bar. Ýani aýlyk ýok, işledik, nowatda durup ýadadyňyz, çağırana da çörek bermäne puluňyz ýok. Hekimlige üýüşüp barmana,
ine şu 43-nji madda size ruhsat berýär. Ýene bir gede gaýdýan. Konstitusiýamyzyň Türkmenistanyň esas kanunynyň 43-nji maddasy raýatlara kanunda tertipde ýygnaklary, ýygnançyklary, ýürüýişleri we beýlik köpçüliklerini çärleri geçirmek azatlygy käpillendirilýär. Sizinki ýürüýiş bolýar. Siz ýürüýüş barýaňyz we häkimiň öňüne häkimden talap edýäňiz. Eger şol sizden gaçyp ýa hytyrlap jogap bermese, gönü şol halk bilen, ýanyňyzda adam bilen gönü prokuratura baryp prokurordan talap edýäňiz. O kiçik prokuror däl, prokuraturanın yol başından talep edýäňiz. Ine häkim gaçyp ýör. Näçe gerek bardyk? Bize Türkmenistanyň prezidenti ýaly iş bermeli. İş berenokmy? Bize sosial durmuş ýanky pasobiýasyny bermeli. Bize kömek etmeli. Sosial durmuş kömegini etmeli. Bize Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna sosial kömegini berenok. Şoň üçin biz gerlik diýip ýanky arzaňyza aýtmaly. Inniki ýanky aýtjak bolýan zadym 54-nji madda. Serden. Raýatlaryň ýaşy boýunça maýyp bolan, işe ukypsyzlygyň eklejini ýitiren, işsiz bolan halatyna, Ne siz işsiz? Siz işsiz, ine şoňa işsiz bolan halatyňyzda we gaýry kanuny esaslar boýunça durmuş üçinçiligine hukuky bardyr. Siz haçan işsiz bolsaňyz, ine size kanun esaslary boýunça durmuş üçinçiligine, ýani sosial kömegine hakyňyz bardyr. Men şu 53-nji 54-nji madda Türkmenistanyň şunu düşündirýär. Men ýene bir okap bereyim. Raýatlaryň ýaşy boýunça näçe maýyp bolan, işe ukyplygyny, eklejini ýitiren, işsiz bolan halatyna kanuny esaslar boýunça durmuş üçinçiligine hukuky bardyr. O diýmek näme? O diýmek haçan siz işi ýitirmosaňyz ýa işi oturmasaňyz, maşgalan adam aç bolsa, gönden göni häkimiň ýanyna baryp ýa-da sosial guluklar bar, şöyle pensiya paýlayan, çağalan pulunu berýän, şolar baryp ýüz tutmaly. Bir de işçilik, sosial üçinçilik, durmuş üçinçiligini berin diýip. Eger-de olar bermese, olaryň ýokaryndaky edara ykdysady ministrligi ýütütüň. Ykdysady ministrligi ýütütüň hat bilen. 15 günde jogap gelmedigi prokurora baryň, şu rayon etraf baryň da aýdyn. Ine men işim ýok. Hiç ýerde işlemok. İşlemok, ine şu 54-nji konstitusiýanyň 54-nji maddasynyň netijesinde men işsizlik bolan wagtynda men hökümetden sosial durmuş öpçünçiligine hakym bar. Maňa şonu beren oklar ykdysadat ministrligi we sosial guluklar beren oklar. Hemmetine hat bilen ýüzlenin. Baryň aýdynda hatyny goýup gaýdym şöyle gol çekdir. Ykdysady ministrligiне iýerýäňizmi? Poçtaň üstünde ýanky ofitsialny iýerinde karşowny alyndy ýygnan. Ine şu zatlar prokuratura eltip görkezdim. Men de bir zat edin, hormatly vatandaşlar. Haçan Türkmenistanda işsizlik bolsa, sizin günäňiz ýokdur. Bu bir döwlet. Bu bir bir adada bir gurmaçylyk taýdan ýykylan bir zat däl. Bu bütün dünýäde öňe ikrar edip gelýän. Hemme bütün dünýä halkara konwensiýalar gol çekip gelýän bir döwlet. Hemme ýerde agzyny dolduryp, hemme ýerde öwredýär Türkmenistanyň prezidenti. Nähil ýaşamaly, näme etmeliligini bütün döwletlere öwredip gelýär. Diýmek, öz halkyny dogry üçin edýär, siýasaty dogry alyp barýar, ykdysat dogry alyp barýan adam. Ine şunun borjy, ýerine ýetiriş hökümetiň borjy birinji bilen öz halkyna işler tapyp bermek. Bulara biznesa öldürdiler. Esasy iş berýän biznes, biznesde işleýänler, talip, kärindeçiler, predprinimateller, telekeçiler, zavod fabrik açan adamlara ýitirip ogurlap, paraxorluk edip, elinäki zatlaryny alyp olara ýaptyrdylar. Indi işlik ýok. Logiçna. Bolmaly zat, işlik ýok. Bolmaly zat, ýöne logiçna gelip çykýan zatlar gaty dogry, şol şunu etsem şu bolýar ine. Şoň esasyna işdirlik.
Inni bular sizi gaýtyp ýanky daşary ýurda giden doğum arnaşyny pul ýerenine ýene de gelip talap ýoklar. Serin. Şu ýerde Türkmenistanyň ýerine ýetiriş hökümetiniň ýolbaşçy prezident boşu sizin önünüzde işleri bermäne. Her adama Türkmenistan grazdyny işini bermäne boş. İşini bermedik ýagdaýynda şu 54-nji maddaň esasyna size Türkmenistanyň sosial kömeklerini bermeli. Türkmenistan hökümetiniň adından sosial kömeklerini bermeli. Men 54-nji maddaň ýygyny aýdaýyn. Yaş maşgallara, köp çağıl maşgallara, ata enesinin mahrum bolan çağlaryna, veteranlara ve döwletiň ýa-da jemgyýetiň bähbitlerini gorumakda saglygyny ýitiren adamlara döwlet we jemgyýetçilik sejişdelerinden goşmaça golluk we ýeňillikler berilýär. Görýärmi? Edilýän zatlar. Bolmaly zatlar. Şunu eden oklar. Şu maddaň 54-nji maddaň ýygyny aýdaýyn size. Şu 54-nji madda ýürütülüşdirilen 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwarynda Türkmenistanyň prezidenti karar etdi. Şu karar boýunça Türkmenistanyň iň pes aýlyk haky 957 manat bolmaly. Ine şu ýerde şu 54-nji madda konstitusiýanyň 54-nji maddasy we Türkmenistanyň sosial goraýyş kodeksi bilen deňgelýär şu iki zatlar. Türkmenistanyň sosial goraýyş kodeksiniň esasyna we Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna bizim haklarymyz bar. Ine Türkmenistanyň prezidenti 2020-nji ýylda 1-nji ýanwarda ýönetim karar etdi Türkmenistanyň iň pes aýlyk 957 manat bolmaly. Diýmek şondan pes 45 saat işlesen bir hepdede biz pul almalylar. Inni siz işläp bilen yok. Açanla işläp bilmeseňiz size sosial ýanky durmuş üçünçiligini Türkmenistanyň hökümeti bermeli. Ol beýik döwletlerde nähil bolýar? 70% iň pes aýlygyň 70%y ýanky alınıp size berilýär. Ýa-da sizin 2 ýyllaky ortaça aýlygyň 70%y size berilýär. Biz iň sada metod alsak, Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna görä 950 iň pes aýlygy alsak, onda şonuň 70%y 670 manat bolýar. Her işlemeyen adam özüne hükümetten 670 manat almana her ay pasobi hükmüne hak var. Şunu Türkmenistanyň konstitusiýasy, Türkmenistanyň hemme kanunlary Türkmenistanyň sosial goraýyş kodeksi tasdikleýär. Men muny kellämden elbaýdam. Ine şu konstitusiýadan we Türkmenistanyň sosial goraýyş kodeksiniň esasyna siz erteden başlap ýerden häkiminiň öňüne baryp maňa 670 manatym ber diýip bilýäňiz. Egerde bermese, ýa-ni sosial gulluklaryny ýüzlenýäňiz, olam bermese, ykdysad ministriniň ýüzlenýäňiz, ene meniň siziň sosial guramaňyz ýerinäki beren o, şunu berin, olam bermese, şol hatlary jemläp prokuratura ýüzlenip, maňa sosial kömegini beren oklar, men işsizlikde gerekmiyor, men günäm ýok, men işlejek, maňa iş tap berin ýa-da sosial kömegini berin. 54-nji maddaň esasyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we sosial goraýyş kodeksiniň esasyna maňa 670 manat berin diýip talap edin. Soraman, talap edin. Türkmenistanyň prezidenti boş şonu etmäni. Şonuň üçin her kim gidip sosial gulluklardan her ayda öz 670 manatını almaly. Egerde size Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 54-nji maddasynyň netijesine şol işsizlik sosial durmuş kömegi berilmese, onu siz ykdysad ministrine arz edip ýüzlenip, ondan soň prokuratura ýüzlenip bilersiň. Ýene öwrükde gaýtalaýan şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Egerde prokuratura çözüp bilmese, onu bul Türkmenistanyň hökümetiniň halkyň konstitusiýanyň esasyna öz alan borçnamalaryny ýene ýetirmeli bolýar. Şonu suwd edýär. Näme üçin işsiz adamlara sosial durmuş kömek edilmän? Tersine at yataklar ve it yataklar gurulýar. Ya-da başga gerekmejek binalar gurulýar. Näme üçin Türkmenistanyň prezidenti şol size almaly pullary 670 manat size bermän,
bir topar zatlar gurup ber. Men size şonu düşünüreyim. Birinci bilen Türkmenistan hökümeti öz ilatyny sosial durmuşlardan üpçün etmeli. Onu ýadydan çykarmaly. Türkmenistanyň prezidenti şol minister bolan märe diňe paraxorlyk edipke onun esasy skemasy gurmuşlyk biznesi. Şoň üstünden paraxorlyk edip ogurlap öwrenen. Inni prezident bolup işlerine kadına pul geldi, gönül bir bina açya, bina oraya yeni buradan dedi ya. O yerde iksan bekliyor. Birinci, bütün dünya görkediye ine men reformator, men gurucu. İkinci, bakalar 5 yıl kaldırıp cüvsüne pul oluyor. Halkam gidiler. Erti suda çeksen men gurdum ha diyer. O doğuncan sen gurdun on 5 etse bakası var. Onu biz şular ýardymdan şin itiyatak kursan biz 5 tane itiyatak kurup bilýär. Näme gurun edýän diýsen, o ýerde ay men günäkar däle. Men diňe gol çekdim o ýerde ine men ministrim, vice-premier. Men unutdum şolary barlamany diýerde sypar. Ýöne biz onu tutturmak. Indi gelin biz Türkmenistandan gelen habarlary seyredelim. Hani surat koyalım. Birinci surat seyredelim. Şu suratda ünsürin birinci Recep Hacamarat Recep'in oğlu, yani sizin bilişine diyali, bir minut yine seyredin. Şurada Ananlar Recepov, şol çaltaşlı adam, bu Inegulliyen, yani Muhammed'in doğunu, İcret'in adında kılan Inegulliyen ayal maşgalan adam. Ine şonun iksany oğlu biri Hacamarat, gök kostümlü, yani narkoman bu torun, öňlenmer narkoman şunu bolanok, yani öňlenmer gelen narkoman. Häzirde Holand bu yani Çiburoşka bolup gidipdir. İkinjem Şamrat Recep diýen oğlan. Olan bir büyük hepçilgeden men Şamrat Recep iň şulan bir merzawet, iň bir nimet diýsem ol lekin. Bunun arasyna çempionat edip dur. Kim büyük hepçili, kim halky köp talap biler diýip bir çempionat edip dur. Şammy diýelýäni utup dur häzir. Häzir biz ýygyderli seyredeli kimden utup. Indiki surada seyredelim. Ine şul Hacamarat diýen ogly, Hacamarat Recep diýen oğlunun ogly var. Şamrat Recepov bilen Hacamarat Recep iki oğlan şul kakasynyň 60 ýyllyk bayramalyna suraty. Ine şul gök kostümli Hacamarat diýeniň ogly var. 18 ýaşly Birenç Recepov diýip bir ogly var. O hakda men häzir aýratyn gurulmadan. Indiki suraty goýun. Ine şu suratda seyredin, Ananlar Recepov gapdalyna şu Inegul Recepova ýanky Berdi Muhammedowyň aýal ogany. Ýygyna da şu Şamrat Recep oglary. Şu ýerde eline de aktyjy. Ine şu 60 ýyllykda men näme şu suratlary gökdýän, soňuna bir netije çykaran şulardan. Indiki suraty goýun. Ine şu ýerde ine seyredin, Ananlar Recep ýanyky dostlary bilen. Men dostlaryna tanamok, ýöne ine dost. Indiki suraty goýun. Ine şu ýerde 60 ýyllygyna muňa aýdym-aýdylýar nemenilýär. Bir dawraly ýanky çäre. Indiki suraty goýun. Ine görýäňizmi, tortuň üstüne 60 ýyllyk, ýanky 60 tipi adamy. Şu Ananlar Recep we onuň ýanky dogun garnaşlary, öz çaglary ine dawraly märäke belýär. O gowda. Ýöne haçanda sen öz puluňa biznes edip gazanan bolsaň, ol bir zat haçanda sen bütün halky sen ýegenleriň talap şu pulu edýän bolsaň, onu şu bayramlarda bizim pulumyza geçýär. Bizim maşgalalarda ýanky produkta bolmaly, bizim maşgalar maşina almaly, şu pullary ýanky ine şu dawraly märäkeler geçýärler. Bizim halkymyzdan pul oglap, bizim tebiğ baýlyklardan gelýän pullary oglap, bize nalog koyup, bizim elimizdäki zawod fabrikalar alıp ine şular dawraly märäkeler geçýär.
İlk sorada seyredelim. Ine şu Recep, pardon, ananalar Recep bilen onun üstündäki ýanynaky duran oglun, onun ady Kemal. Kemal. Ine şol ananalar Recep'iň jigisi ýogalan, bir wagt ýogalan jigisi özgerli diýip, ýani şoň ogul şol. Şol Kemal'a şol ýaşly ýyllar zorlap öldürip ýören oglun ine şol Kemal. Munyň klyçkasy halkyň içinde Hele diýilýär. Kemal Hele. Ine şol adam bütün Türkmenistanyň içinde bir topar maşgalany betbaşçylyga salyp, ýyllarny zorlap öldürip kananyň başyna döňüp aýlanyp ýören adam. Ine men muny ýüri taýdan Milli Howpsuzlyk Gullugyna, polislara, prokurorlara ine şu suratlar, ine şul adam. Şulary näçip tutak eden ol? Näçip ananalar Recep'i tutak eden ol? Tutak eden ol. Bolupdyr bir nemen ýani aýalynyň dogany prezidentiň. Kanun öňünde näme hemmemiz deňdämi? Näçip şunu tutak eden ol? Näçip şuň öýüne, kameranyň öýüne barp bilen ol? Näçip siz bir adam maşina alsa, şu maşiny niden aldyň, pullar niden aldyk, diýene ýaly oňa topulýan, näçip şu ýaly akula Türkmen halkynyň pulunu oglap ýörenlere barıp soran zok. Jaýyna aýdyrdyň, salgytlar tölediňmi? Sen çağlaryň, oglaryň, akdyklaryň Mercedes, BMW minip ýörler, niden aldy o pullary? Salgytlar töledimi? Siz öňüň niden aldyňyz o pullary? Hani düşündürşleриň diýip, saglyk gullugy, MHM gullugy, polis gullugy, prokuratura, sudlar nidesiz? Nidesiz? Ya Türkmenistanyň konstitusiýasy diňe garyp halky işleýärmi? Ýani onda da onuň esasy, ýani boş maddalar işleýärmi? Onu diýmek döwlet ýok. Men şondan aýdyp gelýän, döwlet ýok Türkmenistanda. Bir banditler, Berdi Muhammedow öz paraxor hökümeti bilen, oňdaşynda da garnaşlary bilen Türkmenistan talak gelýär. Endi men size bir kiçik video görkezýän. Şuňa seredin gowy. Şu ýerde şu videoda Birinci Recepov var. Şu Birinci Recepov ananalar Recep'in nemeti ahtygy, ýani Hoca Marat Recepov Instagram'da BH ya Birinci Hacıyev diýip ýazýar özüne. Gizler ýaly. Ine şu oglan seredin bir hepçilik etýär. Türkmenistanyň ýollaryna rally görkezen bolup, kanlar bolup, öňünden çykdy, awariýa düşüp ona öldürer. Oňa hiç adam bolmaz. Ýöne şu oglan Birinci Recep Türkmenistanyň Aşgabat, Ilaytada Aşgabat, Gökçe bagy şu taraplarda bu tarafa ýani Änöwden açyk aňarrak, o tarapam bagdan açyk aňarrak bezmeni çeldi. Hemme giýjek magazynlardan salgyt alyp gelýän oglan. 18 ýaşly oglan, entek okap ýören oglan, agşamlaryna BMW'de gelip salgyt alyp, ýani ananalar Recep berýär. X-Paylaşýar. Reketir. Ondan Türkmenistan türmedämi? Düşündürmü onu? Ofitsialna şu magazyna açjak bolsaň, şoň ýanyna barmaly. $10,000 berýän, ýa ondan köp berýän magazynyna görä. Berýän seni salgyt edarasyndan, pajarnikdan, polislerden, beýliklerden, hemmelerden goraýan. Hiç kim ýanyna gelmeýär. Hani Türkmenistanyň konstitusiýasy? Hani olar ýaly nime bolsa, Türkmenistanyň kanunlar işlenokmy? Hani MHM gullugy, ýani salgyt gullugy, alyk senagat gullugy, hani o ministrlikler nirde? Türkmenistanyň prezident soweti nirde? Türkmenistanyň goraýyş hop geňeşi nirde? Bu milli problema. Şol adam Türkmenistanyň salgyt gulluklarynyň almaly pullaryny jemläp bir gerekde özüňüzne urýar. Bular eýýär Türkmenistanyň organlary, ýani salgyt gullugy, Targowla Ministerstw Targowla, ady harytlary, satyş ministrligi hemmetini, sanepidem stansiýany, pajarnikni hemmetini, şolara derek göni gelip pullary alyp işläp ýör. Hökümetiň organlaryny paralizować edip koýup.
hökümetin organizasyon strukturasynyň ýa-ni organlary, MHM işgärleri, polis işgärleri, salyk turlugy, ekonomik ýa-ni bezapas gullyklaryň hemmetini aýryp ine işläp goýýar. Ine şol birinç diýen oglan hemme giýjek magazynlardan reket edip getipýär we şo pullary alyp 10 minglap dollarlap pul soýýar. Munyň her hil maşyny bar. Toyota Camry 2020-nji ýyl nomeri 1981. Toyota Hilux 2020-nji ýyl nomeri 1707. Mercedes, BMW maşynlary. Muňdaşyndan başga bir topar maşynlar bar, hökümet nomerli. Hökümet nomerleri aýlanýar sebäbi gaýyp paý saklanyp, muny ýa-ni meýide polisiýa saklanyp. Ine siz indi maňa soraw berdiňiz. Şu jinayetçi birinç Recepov diýen adam şoň edýän işlerini Berdimuhamedow bilen okmy? Jinayetçi birinç Recepov hemme giýjek magazynlary aýlanyp pul çöpýär. Ol magazynlar jogap berýär. Egerde sen magazyn açjak bolsaň, birinji şondan ruhsat sowarmaly we tölegini ırza bolmaly. Aýma-aý tölegine. Her aý tölegi talap durmaly. Ýa-ni töläp durmaly. Şonda saňa hiç kim ýanyna gelip bilmeýär. Diýmek, bega diýilýän, ýa-ni şu birinç diýilýän ady bega kliçkasy hökümetiň roluny özüne alyp hökümete gelmeli pullary özüne alýar. Inni Recep Annazaryň kiçijigisi bolan Owez Muradyň ogly Kerim Recepov o barada men görmürdüm. Onuň kliçkasy hele we birinç Recep'in bir kanunçylygyna biz ýalňy men düşündürüm şol hakdary. Biz başga da serip geçelim. Şol jinayet schemanyň işlemegi sebäpli mende bir soraw bar Berdimuhamedow we onuň paraxor hökümeti. Han söwda we daşary ykdysady gatnaşyklaryň ministrleri. Niýe söwdýär? Näçip ine birinç Recepov siz ederek magazynlar açýar, siz ederek şolardan tölegler alýar, siz ederek şolaryň salgytlaryny alýar, hemme zatlaryny edýär. Hansy? Näçip Türkmenistanyň baş salyk gullugy şolardan nalog alanok, zat edenok, siz edenok, barynok şo magazynlar. Niýe dedi? Näçip birinç Recepov ýanyna baryp aýdan zok. O dogon sen Mercedes sürüp ýörsiň. Bu Mercedes'in bahasy $70,000-$80,000. Niýeden aldyň sen şo pullary? Senin 18 ýaşyň bar. Sen kakyn aýrly, bir näçe wagt mundan ozal. Ýa-ni diýme saňa alyp beren adam bolmaz. Sen niýeden aldyň o pullary? Bolýa kakyn berip diýsen, olama ýok sende. Näçip sorandy? Han Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gullugy. Şurýaly adamlar Türkmenistanyň ýa-ni ýürütülüşden organizasyon strukturan içinde girip şolar bozup dursalar döwlet howpsuzlygy däl şu. Iqtisadiýetde ýykylýar sebäbi ýa-ni ýygyna gelmeli pullar salyk tökümine gelmeýär. O ýerde ýürütülüşden birinç Recep garaşyp durup o pullary. Annanazar Recep'in ýa-ni ýegeni şo ýerde işläp Annanazar Recep bilen pul paýlaşýarlar. Näçip siz şu zatları durdan ok? Näçip siz prezidente ýa-ni görkezme hökümine informasiýa beren ok? Näme? Düşündürüň şonu. Ýene de sorawa han Türkmenistanyň ýerine ýetiş hökmüniň ýolbaşçysy Berdimuhamedow. Hansy? Näçip siz öz garyndaşlaryňyza da, dolardaşlaryňyza da şurýaly mümkinçilikleri ýa-ni gollap, şurýaly olar gol ýa-ni şular bir zat ise basýan şonu. Näçip? Han Türk sen näme diýýär? Näçip Türkmenistanyň prezidentini arest eden zok? Näçip şol oglunlary ýa-ni ýegenlerini arest eden zok? Eýýär öňe ýa-ni aýal doganyň äärleri hereket edýär. Olar meni garrydylar. Olaryň çaglary hereket etdi. Olar meni ýa-ni olardan bolan çaglary ötüp 18-19 ýaşly olar meni herekete girdiler. Ey bular ulup bar ya, bular niýe bar ya, bular goşulyp bar ya. Türkmenistanyň baýlyklaryny talap, Türkmenistan halkyny talap, Türkmenistan büdjetini talayan adamlar. Biz niýe bar ya? Men şondan ýa paçalar bar ya. Ananan zok. Bulan garyndaşlar gün-günden galyp gidip otyr, ýa-ni 18 ýaşy doly öz paraxorlyk biznesi bar. Her kimin
Her bir yerde. Olam teredim. Ayal doğunun eğri ve onun garnaşları. İkinci ayallığının özü ve onun yankı eğerinin doğunu garnaşları. Bundan başka her yegenin yankı gıyını durumuşa çıkarsa o tarafı, gayin tarafı. Oğlu, onun gayin tarafı, onun yankı garnaşları. Bu köpölükli botuyor. Biz haydi yerini ekler Türkmenistan'da. Yine şoň üçin sizin wagtyňyz ýok. Şu zatlara, kanun etaatına jogap bermäne, öz haklaryňyzy almaly. Daşardy gidip işläp gul bolup ýörsiňiz. Onun için hizmet etmiyor. Hurmatly vatandaşlar. Biz Türkmenistanyň prezidenti 2007-nji ýylda bizim Türkmenistanymyzy basyp alanlar näme bolýar, gül ýaly ýa-ni sabırlyk edip dilimizi diýişläp zat diýmedik. Ondan soň diýişimizi gysyp, diýişler dökülip, ağlap, göz ýaşlar döküp, kör bolup, şuňa berdik. Şundan soň biz egerde gymylamasak, gün-günne bu köpelek gibi otýar. Bular görüşmek kyn bolar, ananyň sen. Siz. Şoň üçin men size aýdýan, haklaryňyzy alyň. O ne kim bolar ýa-ni ýegenler diýä, ýegenleriň çagalary kim bolar? Kanun etaatynda jenaýatçylar. Näme jenaýatçylar gelip bizim haklarymyzy alýar, näme paraxorlar, polis, ýa-ni emhame işgalleri şolara gora bizi basyş edip bizim haklarymyzy aldyran. Näme etaat? Şoň üçin şulardan Berdim Hamedow bizim döwletimiz öňe gitmez. Unutmasaňyz, gün-günden betbaxçylyk edip otýar. Öz ukyp ykdysadetde düýbünden nol, sosial syýasatda düýbünden nol, ömrüne bir gezek teledebat etgörnok, telewizionda çykyşyp, ýa-ni jogap berip görnok. Biz onu gün edip ýörüs. Etgörnok. Syýasatçy. Putin edýär, beýlek prezidentler edýär, bu etgörnok sen orta çykyp bilenok. Şol ýaly ukypsy. Muňa hiç kim sorgan bermeýär. Ya sorgu bersen bu dron yeri. Bir ikilik çıkeza. Şoň üçin gözüne seretdiren oklar. Bir gözüne seretse gorkýar. Ýene şu adamın garnaşlary bir topar paraxor biýhep bilen bizim halkymyzy edip bizim baýlyklarymyzy şu adam ogurlap ýör. Şondan galan zatlaram şular talap ýör, ogurlap. Näme biz şuňa ruhsat berýär? Bizim hukukçylyk gullugymyza pony paraxor, ola bulary jenaýatçyları çekmän gaýtyp bizim halkymyza basyş edýär. Polisler hem şol ýaly. Polisden sorasaň, ay biz näme ederiz? Biz ýa-ni näme etjek bolsaň, üýşüň birek-birinden agzy bir bolup reagiýer dedim. Näme paýdamyz bolup başlygyňyza? Bize bu ýaly işler boldy. Bu tarapdan halkymyz bize agzyndan gelen aýdýar, bu tarapdan ýegenler biz näme edeli? Ministrimiz aýdym. Türkmenistan prezidentinin garnaşy bolsa da aýdym şoňa. Biz näme edeli? Gel sen men dereme gel, posta dur, hani seni gürleşgör, etini ýarardy. Milli howpsuzlyk gullugy. Sizin çağrınız ýokmy? Ya siz paraxor edip öýüňizde bir pul ýygnap, ay men gül ýaly. Gyzyň bir gün akşam ýaly däýse jogap bilen. Ol Kemal Herediýany awçy, gelip ýör, şu kim sap birsem bolýardy. Alyp gider zorlar. Namysyna mitirersiň, gurbanyň diýen sözleri ýadyňa düşer. Näme gerek şunu ýandyrmyş? Milli howpsuzlyk gullugy, polisler, wayenler, siz güç, siz Türkmenistanyň prezidentini halk aýyrjak bolsa öňüne böwet bolup dursaňyz. Gowşamyny, halka zat diýmän. Halk öýtüler, size derek şu meselen çöýär. Siz kanunlar beja edip, siz ýa-ni haklary beja edip etmeli adamlar gyra çekilin. Zat diýmän galyan halka. Gaýtyp köşeşdiren bolup, ýa-ni tutsak etmän. Şolara bir maý berin, şu öýler çözüp goýun. Size gowar. Sizin hem baklı durmuşunuz var. Bizim hem baklı durmuşumuz var. Siz siýlanyp başlarsyňyz. Size aýlyklar ýokary var. Siz beýleki döwletler ýaly, ýa-ni proforientasiýaňyz, professionalizmiň her 6 aýda öser durar. Size ýürüýtirilen okulary iýerer, östürer sizi. Siz hakyky milli howpsuzlyk bilen işlemeli bolsaňyz. Hakyky analitik centrlar, spespodrazdeleniýalar bolar size. Ösersiňiz. Haçana çelli ýa-ni närazy edeň gulluk bolup ýörersiňiz.
İçinizde ofisiyerler yok mu bir namus edýän? Şu zatlar görüp namus edýän. Haçan KGB öz halkyny talap ýördi. Hiç haçan. Berdimuhammedow kezzap bütün ömrüni halkdan pullar ogurlap gelýän adam size de mecbur etdirýär şunu. Balyk baştan ýank çüýrýär. Polis uluklary. Sizin içinizde ofisiyerler ýokmu? Ofisiyerler bolsa ine wagty gelýär. Türkmenistan inni öňküýaly ýaşap bilmeýär. İki sany ulu garşylyk bar. Türkmen halky öz azatlygyny, öz haklaryny isleýän, bu tarapda da paraxorlar. Kimin arkasyny tutýaňyz? Paraxorlaryň arkasyny? Türkmenistan talak gelýän adamlaryň arkasyny? Sizin çağalaryňyz ýokmu? Sizin akdyklaryňyz bolmalymy? Näçe siz öz çağalaryňyz gelecekde boljak akdyklaryňyzy şol ýaly durmuşy dowam etmäne mümkinçilik edýär. Näçe siz Türkmenistanyň halkyny kömek edýäňiz? Siz kasam içenizde aýdýaňyz. Men Türkmenistan üçin, Türkmen halky üçin, on soň prezident üçin ýa. Ýöne siz Türkmen halkyny unutýaňyz. Siz gönden prezidentin aýagyny uşap başlaýaňyz we izinden başga da uşap başlaýaňyz. Utunun. Maskara bolýaňyz dünýäde. Ol Hudaý taklaryň Yalan Vatan programmada waýenleri görseňe şeýle bir namus edýän, şu Türkmen bolanyny namus edýän. Şu bir ýerini görkezse büýük oşýaňyz. Kim birinji bol? Hudaý taklary. O ýallaklara gurulmy edemek, o burkolaýan. Tanççylary, ýani vice-premierlere puluny dolara satyp ýören aýal. Nemede Krasnovodskda Dinjalya Türkmenistanyň prezidenti vice-premierleri bilen ine şolanyň konsert geçirip şol aýal çağajyklar, gyz çağajyklar şolary agşamdan satýar. Burkolaýar. Jinaýatçy toparynyň ýani medeniýetdäki ýol boşdy şol. Ne şoň üçin bular hemme paraxorlar üýüşüp ýani bile Türkmenistany çukurap barýarlar. Türkmenistanyň prezidenti diýip biler. Oy, hormatly Gurbanow, sen meni tanqid edýän, meni ogurlaýan, men ýöne beýliklere de mümkinçilikler edýän. O dogry diýen zady. Yalan näme? Ýöne beýlik ogurlaýanlaryň sany 10 gaty üstse. Beýliki 3 milyon 750 000 adam näme etmeli? Aç ölmelimi? Olarda olaýan mümkinçilik ýok. Biz Ýoldaş Berdimuhammedow demokratik döwlet urjak bolýar. Demokratik döwletiň iň esas prinsipi sменяемость власти. Diýme, Türkmenistanyň ýolbaşy çalşylmaly. Şu çalşylan wagtynda demokratik institutlaryň iň birinji ýani düzgüni şol. Onu demokratik institut diýilýär. Beýleki demokratik institutlar azat metbugat, saýlawlar, açyk saýlawlar. Ýewropa döwletleriň komissiýalaryny getirip barladyp hiç kim ýerini hiç bir falsifikasiýa etmedi ýaly. İsteniň adamyň öňüne jogap bermelisini talap edene jogap berýär. Açyk korrupsiýa diýer. Türkmenistanyň baýlygy hemmelere deň agyrmykda barar. Sosial problemalar çözüler. Bir topar sosial ýani 970 manat däle müňläp adamlar alarlar, işläp bilmeseli. İş bolmasa Türkmenistanyň boşarak yerine yetirir. Siz bolsa näme edýäňiz? Sehel pul gelse, o adamlara ölüp oçuda durup. Siz at nimetini urýaňyz, it nimetini urýaňyz. Yalan Vatan programmada şunu seretdim. Siz bir gerekmejek binary gurup, oýdan 5 etdi ýani bahalar galyp pul urýaňyz. Ya biz näme idiotmy, ya biz näme düşünen dokçular. Ya siz bizi Allah, ay bular düşünen ok, bular akly ýok diýip özüňiz ýaly bizi görýäňiz. Dowam edelim men çykyşymy, hormatly vatandaşlar. Men diýjek bolýan zadym şu gepleşigimde ine şu ýaly paraxorlukly gidip dur. Hani deputatlar, halk ýeňeşiniň wekilleri sizin, ýani deputatsyk kontrol bar, deputatsyk zapros bar. Baryp kontrol edip zapros edip bilýän. Ine men size informasiýa berýän. Begenç Rejepow giýje kariketir, giýje ünlü ýani aýlanyp magazynlardan pul alyp onam jemläp 50 paýlaşyp Anna Nazar Rejep bilen paýlaşyp 18 ýaşly oğlum gidip ýör. Näme esasynda?
Näçe siz Milli Hopuluk Komitetine ýa-da Türkmenistanyň prezidentine aýdan zok. Sizin ýegeriniz şey dip berdi. Ýa-da Türkmenistanyň polisiýasyna, prokuraturasyna hat ýazyp şunu barlap berin. Men aýdýan size ofitsialny bütün dünýä eşitýär. Indi eşitmedik diýseňiz hem biz Türkmenistana baranymda sizin spiskdaňyz bar. Indi şu günne kim halk deňeşiň wekili? Atdaňyz bar. Prezident bolan o. Şonda da motiwatsiýa. Sebäbi siz halk wekilleri de. Siz Berdimuhammedowyň gullary, saýlanan gullary, ýani saýlawlardan geçmeýän saýlanan gullary. Ine şoň üçin men size diýen, sizin parlamentiňiz 0 halka hiç ad etmedi ömründe. Sizin prezidentiniz 0 halktan pullar ogurlap, paraholuk edip, öz atları, eşekleri, ýani itmedalaryny öl ýani ýanaky adamlar bir ulum tuşunç ýaly ýana göýne serdilmän botyrlar. Oňa da adyny tutanlaryň ýüregi durýar. O näde döwlet bolýar? O döwletde köpünde o gülkünç bar da. Kinoda da görünür şol ýalatda maskarçylyk. Siz Hollywood kinodan geçdiňiz ha. Ol Hollywood kinoň komediýasyndan siz onu deşik geçdiňiz oň nimetini. Derejesi boýunça. Mundan beter maskarçylyk. Türkmenistan halk geňeşiniň wekilleri sizem bir maskara. Ýanyňyzdaky o pampersly goşunlar Berdimuhammedowyň olara Hudaý saklasyn. Oň agzyndan çykýan zatdan işler ýanlar. Ya şula aňyrda dursun. Bir adam zadyň diýiljek zat ýa-da tuvalete goýulman, sidirmän saklaýarlar, şul näme diýseň şöyle saýýar. Türkmenistanyň prezident arkadan itlerini şöhrat diýseň şolaram gyýyp durulur. İtlerini şöhrat diýip. Ol bir maskarçylyk. Men bu zatlary näme düşündirýän halkymyza bu hökümeti garaşmalylar. Biz näçe çalyşyp bilsek şu hökümeti şonça biz bakyl durmuşyk diýip. Sebäbi şu hökümetin alyp barýan işleri absurd. Bir adamyň kelletine girip bilip bir logika tarapdan bir düşünür ýalat diýip. Şonuň üçin biz bütün dünýäde maskara. Ol bir topar adam aýdýar. Siz Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistan maskara edýär. Wagt dogonjam biz maskara edemiz o. Günne şul maskara diýär. Sebäbi bu ukypsyz adam şöyle ömrüne görünmeler. Ol ýokarda 10.000 kilometrde uçup ýören samolyody şuraya ömrüne samolyot uçurmak adam goýsaň näme der samolyot? Gün aşağı gider piga. Indi şuraya Berdimuhammedowy ömrüne ukypsyz, ykdysadetden 0, siýasatdan 0, sosial sorundan 0 adam goýsaň näme der? Türkmen döwletiniň gün aşağı gider. Ine edýär. Hemme zat diýip döwre bat, san tehnologi hani Türkmenistanyň milli lideri bolup bir zat gazanan zady. Bir zat. Guruşuk biznesmi? Şo ýerden 60% pullar ogurlar. Şoň üçin edýär. Hani başga zat barmy? Ýok. Başga zat barmy? Aýdy. Ýegenleri Türkmenistan talap ýör, olaň ýanky garanti. Dogonlar Türkmenistan talap ýör, olaň garanti. Dogonlaryň äärleri Türkmenistan talap ýör, olaň garanti. Bir ýerde paraholuk etmek bolsa, egerde daşary ýanky eksport import biznesi bolsa, onu Ahmetçal dejurundur. Oň üstüne edýär. Galan zatlar gönnün içinden ogurlap. O bizim ofitsialna ýanky внебюджетный fondlar bar. Olara o ýerdäki edýän zatlary büdjete giren o. Büdjetden daşary fondlar, valyuta barýa, şöyle näme diýäni halkyň hasaba aňyrda dursun. Sentralbank öňüne beren oga. Iqtisad ministriniň öňüne hasaba beren oga. Etçek zat ne diýär? Gün ogurlaýar, öz jügüsi ýaly. Hak ýok aglar. Bu döwlet bu organizasion tarapdan döwlet salgıtgulluğa şonu barlap durmaly. Sentralbank onu barlap durmaly. Iqtisadiýat ministriniň onu barlap, ýani ol atçytlary büdjete sokup bütün halka düşündirip durma. Hanadatdy. Bizde şu siyama işlen oga. Teýär ol prezident diýdi, tol görkezme bar. Ine şu görkezme diýen sözi ýadymyzdan çykaryň. Hiç şeýle görkezme işlen o. Şu görkezme diýenne mene size aýdýan jogapkarçylyk siz alýaňyzda şonu ediň diýdi. Diýmek,
sen jogapkärçilik alyp sen şo diýdi şol. Bolýar. Biz ýani dowam edeli çykyşlary Türkmenistanyna Berdimuhammedow Türkmenistan 100% parahola girdi. Diňe prezident däl onuň garnaş doganlary, garnaşlaryň yegenleri Türkmenistan talap ýörler. Bul haramzada däl. Bul Berdimuhammedowa ne utanç var, ne namus var. Yüzü padoş bir kezzap. Men bunu näme diýen? Sen näçe gerek biz aýdyp geçýär, näçe gerek biz düşündürýär. Hiç öňtören okpa. Bilýär, eşitýär bizim ýanky nemelerimizi seredýär, düzet bilen düzedýär, galan zady. Özüne paraholuk galanna bular sereden ok, ýöne başga zat aýtsak, açyk halka sereden bolýar, halk galaýmasyn. Galan zady sereden ok. Ya da kezzap Berdimuhammedow şu zatlar bilen ok da diýip öýdýär. Bilýär. Aňarsyna ýetýär. Ýöne siz helen uklap ýörsiňiz şu bilen ok diýip. Ýöne şulardan öz dogun garnaşy, öz ýani kezzap maşgalasy içinde bar bolan işat ýanok. Ýöne haçanna bilim ýanky ministrligine ýa ýene bir ýerde öz garnaşlary däl başga bir zat etse, onam Türkmenistan halkyna mysal hökmüne inimen görüşen hökmüne kä wagt eden bolýar. Ýöne şol tehnologiýasy mena paraholuk edýän, ýöne beýleklere de paraholuk ýol berýän diýip Brejnew tehnologiýasyny ullanýar. Şoň üçin bu Türkmenistanyň prezidentiniň edýän ýanky alyp barýan işiniň hiç bir logikasy ýok, bir absurd. Absurd diýmek ýanky hiç bir sistema dogry gelen, hiç bir logik taýdan hereketleri dogry gelen. Mysal üçin erti ýydan tursaň salam diýme. Bu logik taýdan sen ýaňy gören adamyň ýanky bir ýygy görmediň salam diýen. Bu bolsa ertiden turup sag bol diýär. Yani şoňa logikasy ýok, hereketler edýär. Indi diňe bolýan gelin ýene bir informasiýa seredenin ýalan watan programmalaryna ine pasportlar boýunça informasiýa geçdi. Şo ýerde maglumatlara görä 2020-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti öz karary bilen 2580 adama raýatlyk berdi. 2020-nji ýylda ýaňy ýakyn 30 ýyllara başlap Türkmenistanyň prezidenti 2657 adama raýatlyk berdi. Jeni 2 ýylda 5237 adama raýatlyk berdi. Diýmek pasportlar berdi. Raýatlyk berenlerin 80% daşyryň adamlar. Ýani olaň 100% daşyryň adamlar. Ýöne 80% Afgan, Pakistan, ýani yegenleri ardan bakadan täze bolan jaýlary alyp, ýani 3,5 manatda alyp, şonu valuta 250 min, 350 min dolara satyp, şo satanlar raýatlagan satýarlar, şu Afganlar. Türkmenistan Afgandan dowrukkanyndyr. Ine şondan. Şular satýarlar, şonu spisak goşdurdyp, prezidente goluna iýerdirýär. Prezidentim gol çekip goýar. Oňa da açyk öýüne getirip gidýärler ýegenler. Melagam senem al diýip. O şol ýaly haramlada şoňa getirip durmaly, pul getirmeseň o sen ölüp dur. Koronavirus, sana vaksina yaramandykan urulýan, sen ölýän. Bu zatlar muňa paýkyna däl. O gerek ýok. Muňa onça halk gerek. Bir 500 min adam bolsa, galanam näme satyp bolýan bolsa, näme skem bolsa, şondan bir zat gelýän bolsa bas ýady. Mümkin şu agşamda ýygnaýandyr kä wagt, ýani aýda bir gerek ýegenlerni. Näme skemaňyz bolsa, edin men prezidentka getirin, ýöne maňa ucunun bolsun diýip ýani şolar çözdürýär. Şoň üçin şular ýani Türkmenistanyň organizasiýon strukturasyna girip ýani şonu bozup girip viruslar ýaly bozup zat şu organizasiýon sistemada gelmeli büdjede pullary ogurlap şu Türkmenistanyň büdjetiniň giýdeşini ýatyryp gelýär. Şu ýani. Şoň üçin raýatlyk meselesiniň esasy problematiýaly esasy raýatlyk berýäni şu ýegenlerin jaý satyp, şu jaý satanda olar pasportlar satýar. Ünsürün. Türkmenistanyň 1 milyona goly adamy daşyna pasportsy, ýani möhledi geçip pasportsy otyrlar. Şol Türkmenistanyň haýyş edilýär, protest etjek bolýarlar. Bular bolsa ýegenler şo biznesi edip daşynaky Türkmenistany degişinden kim milyar terörist mi, Taliban mı,
Hudaý bilsin ol adamlara pulun bolsa gel, jaý satyp, ýani oň hal maddi ýagdaýy siýasatyna üns bermän satýarlar. Olar bir problem. İkinci problemi şol adamlar Talibanlar bolsa näetmeli? Bir yer gelse yine de haýyş eder ýygynlar. Ene men doganymma, men jyýymma, men onymma, munymma. Olum getirip şöyle 2000 san Taliban bolsa Aşgabatda. Soň näme? Meni hukuk milli. Siz näme edeceksin? Näçe siz şu zatlara üns bermän? Ol bir tane adam çıkıp öz hakkını alacak bolsa doğun garnaşyny ýanky atakawad edip näme öýlerine baryp näçe şu zatlara üns bermän? Bu näme milli hukukçuluk diýen Türkmenistan. Ya bir tane adam protesta çyksa, ine ol milli hukukçuluk. Ya şoň ikisiniň tapawut derejesini bilen zok. Haçan men Berdimuhammedowa korrupsiýa paraxor diýenimde men size köp gezek şonu suwd etdim. Indi ýene bir mysala söýledim. Men size şu mysalam bir dikkatinize getirjek bolýan. Berdimuhammedow hiç haçan siýasat bilen meşgul bolmady. Siýasat institutu taranok, siýasat boýunça, ýani ykdysadyýet boýunça institutu taranok. Bu sosial ýani gözlegler boýunça institutu taranok, statistika boýunça institutlar taranok. Bu bir gowşak diş doktor. Oň tapawuty ýok, sen diş doktoram bolup, ýani güýç bolup bilersiň, tapawuty ýok. Ýöne bu diş doktor bolanda o bizimki ýaly biznes açyp, kyn günlerden geçip, ýani bir ölüp diýrelip, ýykylyp turup 10 gerek bankrot bolup turup, hemme ýanky ykdysadyýetin kanunlaryny berja edip, ýene galyp, olara dumuşyny etkermek bilenok. Muň kabinetine pullar getirip durlar, haram pullary ýani wzatka we her biznesden, her kontraktdan pullar çekip ýatan adam. Hiç şu adam Türkmenistany galdyrarmy? Hiç. Şu adam bütün ömrüni hökümetde işler, hökümetin pullaryny iýip, şo ýerde nähili ýene wazmoşlar bar, korrupsiýa edip pullary ýarmaň alady bilen boldy. Ya Türkmen halkyna bir orta çykyp bir zat görkezmedi. Ya Türkmen halkyny bet bakçylyk bolanda ýanyna baryp, ýani Banitada oturan adamyň ýanyna baryp kömek edip, liçna personalna aýlygyndan kömek edip, men sana kömek edýän, onam edilmedi. Türkmenistanyň prezidenti ýerine ýetiriş hökmüniň ýolbaşçysy. Türkmenistanyň ofitsialna kanun esasyna hemme medikamentler, muht bolma zatlary pula satylyp dur. Mümede gaýtdyk. Özü medik bolsa da şonu ýani ýerine goýup bilmedi. 2-3 tane bina goýman yeterlik derejede dermanlar satyn alyp şu koronavirus wagtynda 6 aýlap Türkmen hökmüni üçün etdi. Karantini ýani dil görkezmesi bilen ikrar edip, karantin diýse hökman suratda adamyň öýüne aýlyklar we produktlar beýleki döwletler ýaly ilk bermedi ýaly dil görkezmedi. Şonu borç almaz ýaly. Tüm dünýänem aldy. Şol ýaly bir näme diýenken? Haramzada bir onun bir möçleri bar. O limitden geçip 10 üstü ulur. Ýani haramzadalar barana. Şu Berdimuhammedow dogrydan tersen bir magazynçy. Bu esasy biznesi. Türkmenistanyň tebii baýlygyny sorap almak, satmak, satanda pul gazanýar. Şo gelen pullary guruşyň üstü bilen ugurlar. Ine magazynçy. Bu ýa döredüji däl, ýa-da bir rasionalizator däl, ýa-da bir reformator däl. Hiç sad edemok. Dine şol bir niýazyň skemasy, şo ýerden pul ugurlap getdi. Başga muň bir gazanan Türkmenistan üçin peýdasy ýok. Hiç. Ne dedim? Türkmenistan'da açlık, işsizlik, halk produktu nowada durupdur. Halk aile açmak üçin, aile almak üçin nowada durýar. Berdimuhammedow düýünki Watan programmasynyň video materiallary seyretsen, ýene de öz guluş biznesini edip, täze hiç kime gerekmeyecek binalar kurup, ýene de pul olup ýatyr. Ine şundan soň şu adam Türkmenistanyň halkyny üstürürmi? Türkmenistanyň halkyna bilimler berermi? Türkmenistanyň halkynyň sosial maddi ýagdaýlaryny çözermi?
Türkmenistanyň siýasatyny güýçli alyp baryp regiona güýçli döwlet bolarmy? Elbetde ýok. Şoň üçin näme diýsem, biz ýöne wagt çekip durýar. Men bir anekdot ýadyma düşýär. Bir oğlanjyň kakasy serhoş eken. Şol günne köp araq içýän eken. Ýöne günleriň birine aragyň bahasy birden ýokary galypdy. Şonda oğlanjy kakadan sorag berýär. Kaka, aragyň bahasy galdy. Indi diýmek sen araga pulun bolman köp içmerdiň gerek diýse, olam diýär, ýok oglum. Ol diýmek indi sen öňküden az ýersiň diýär. Şol ýaly Berdimuhammedow haçanla halkyma nowatda durup, açlyk bolup, ýani pul ýetmeýän, subsidiýowany produktoryň, ýani arzan bahaly produktory bular ýetmeýän, öňe bir hepde berilýän bolsa, indi bir aýda da berilýän ok. Şu wagtlarda bul ýani halk pikiri diýe, indi şulardan gurulşyk biznesini durdup, şo ýerdäki pullary ýani halka sowar, şoň agyr ýagdaýyny açyk derejesini ýokary galdyrar diýip pikir etse, ýok. Onuň şu anekdotda ýaly, ýok. Ol diýmek siz azyrak ýersiňiz. Men bolsa gurulşyk biznesim bilen dowam eder. Şo ýaly serhoşyň bir keseli bar, şunuň bir paraxorlyk keseli bar. Indi şoň üçin şol adam hiç wagt Türkmenistanyň öňünde. Türkmenistanyň işleýän vice-premierlere, ministrlere, hukuk gorýan gurumalaryň hemme işgärlerini, ofisiarlaryna aýýan. Şuňkuny sizin elinizden köp zat gelýär. Men size protestde çykyp, ýani Türkmenistan prezidenti aýryn diýemok. Siz hakykatdan hem şonu arys etmeli adamlar. Men Türkmen halky galyp öz haklaryny talap edenler ýardam berin. Sabotaj edin. Şolu bir zat etmeli bolsa tutup goýup bolýar. Teýär şol diňe öz haklaryny, sizin hem haklaryňyz bolýar. Haçanda men wozun öňüne baryp manifestasiýa edemde, men Türkmenistanyňky helak bolýan adamlar, sizin ejeleriniz, dogunlaryňyz helak bolup ölüp gidýän adamlaryň haklaryny gorun. Haçanda düýeji Narzan, Leyla Amerikada protestde çykyş edenlerine olar diňe öldüründe sizin hem dogun garnaşlaryňyz, sizin özüňiziň, sizin çağranyň haklaryny gorap çykyş edýärler. Haçanda bir Farhat öz tamyna protest geçirenine ol diňe öz haklaryny talap eden ok. Bütün Türkmen halkynyň sizem şoň içinde vice-premierler, ministrler haklaryny talap edýär. Sizin hem haklaryňyz bar. Senin hem borjun ýok Türkmenistanyň prezidentine seretmeýän idiot ýaly ýazyp, ýani sypsam bolýar diýip durup, ay bolýar, mena hiç zat başar bilemok diýip duran ýerinden senin hem haklaryň gorýar. Şoň üçin egerde biz sizin haklaryňyzy gorýan bolsak, onu siz bizi saklamaň. Siz we Türkmenistanyň biz we Türkmenistanyň prezidentiniň ýani arasynda siz büyük bolup durýaňyz. Men öňüme aýdyp gelýän. Açyk kelleňiz işlese, namusyňyz bar bolsa, siz halka ýardamçylyk berin, halk turup öz borjyny ýetirmäne mümkinçilik döredin. Haçan halk ýanyňyzda prokuratura, hekimlere barsa, aýtsa, düşünjek bolup, çözülmeýänmi? Aýdyň, men çözülemok. Ine şul adam çödýär diýip patriýatyny görkezdi. Onda halk şoň ýanyna köşke barar, çözmäne. Köşke baranda da halkyň arkasynda durup. Onda biziň barymyz agzybir bolup, Türkmen halkyny azatlyğa çykaryp, bütün dünýä Türkmeniň kimdigini görkezler. Başga ýol ýok. Şonuň üçin men ine hemmäňize aýdýan, sizem Türkmenistanyň garażlary, bizem Türkmenistanyň garażlary, Türkmenistanyň halkam kösenýän, Türkmenistanyň içindäki, ulan Türkmenistanyň garażlary, daşyndaky, Amerikadaky, Russiýa, hem ýerdäki Türkmenistan garażlary ulan biziň garażlary. Men haçanda Türkmenler diýende, sen özbek bol, sen ýa-ni Dagestanyň bol, Rus bol, Türkmen bol, Lewaply, Balkan tapagy ýok. Türkmen pasportyň barmy? Sen Türkmen. Ine men Fransaň garażlary, bir ikinji garażlansam, men Fransaň garażlary, men fransuz diýip hasaplanýar. Ýöne men originalym, gelip çykyşym Türkmen. Şol ýaly sen gelip çykyşyň mümkin başgadyr. Ýöne şuň sen dokument boýunça Türkmen diýip hasaplanýar. Şoň üçin men Türkmenler diýen. Türkmenler diýende hemmäňiz şoň üçin.
Şoň üçin hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň diktator sistemasy ýykylypdy. Siýasat, ykdysat durdy. Adamyň sosial durmuş ýagdaýlaryny hökümet götürip bilenok. Şoň üçin tizden biz Berdimuhammedowy täze Türkmenistany aýryp, Berdimuhammedowy aýryp täze Türkmenistany gurmaly bolýar. Egerde kimde kim eýýäm öz jemgyýet syýasy düşünjelerini östürip başlan bolsa, egerde kimde kim öz grajdan pozisiýalaryny berkidip başlan bolsa, diýmek haçanla Türkmenistan döwleti, täze Türkmenistan biz guranmyzda eýýäm ol öňde. Eýýäm şol adam ýolbaşy bolmaly hökümetde ýa-da saýlanyp häkim, deputat, geňeş, halk geňeşiniň wekili bolup eýýäm öňde hatarda işläp başlamaly. Ol adam reformalar goşulyp, reformalar çözüp, ol adam Türkmenistany öňe gidip akıtjak adam. Eýýäm ýolbaşy bolar şol. Egerde siz imsim ay ýokla men çözülýän adam ýok. Ýok, men Hudaý saklasyn. Men goşuljak, men sabırsyz edip seyretjek-de şular näme utorýar? Bular boş, şolar seyretjek diýseňiz, haçanla şol adamlar öňe gidende siz şolaryň ýylyna gitmeli bolsaňyz. Siz şolaryň edýän işlerine, ýani üstünlüklerine şaýat bolup şolaryň ýylyna ylgamaly bolsaňyz. Şoň üçin men her gerek diýen jemgyýet bilimlerinizi östüriň, siýasat bilimlerini östüriň. Sebäbi diňe biznes bileniň bilen sen ösüp bilmersiň. Sen iki tarapdan hem bolmaly. İstenlik ýolbaşy, oň siýasat bilimi bolmaly, jemgyýet bilimi bolmaly. On soň ýanky spesialisti, ykdysady ýa ýene bir zat, ýanky adwokat bolsa, onda adwokat tarapy, medisina bolsa, saglyk goraýyş bilimleri bolmaly. Egerde jemgyýetçi bolsa, jemgyýet bilimleri bolmaly. Ýöne her bir ýolbaşy, hem siýasatçy, hem jemgyýetçi bolmaly. Ol ýanky şuňky döwre bap wagty bütün dünýäde talap edilmeli. Ýani şoň üçin biz ine şu ýaly bolmaly. Her wagt men ýa siýasat bilimlerini östüriň, jemgyýet bilimlerini östüriň, haklaryny alyň. Kim bolaýsyn prezident? Sen, men, ol kim bolaýsyn? Her wagt opozisiýa Türkmenistanyň içinde bolmaly. Hökümet näde dur hereket etse, opozisiýa turup hereket etmeli hökümete garşy. Onu hökümet durar da bä. İpbaryalar oturup olar bilen gürleşip, şu problemleri alıp, çözüp, olar jogap berer. Şuraya hökümet, şuraya bize döwlet, şuraya bize jemgyýet gerek. Şuraya bize halk gerek. Siz şunu etmän, hemmäňe diňe Berdimuhammedow ýykyldy ýa. Ine ýykdyk, soňy näme? Boş. Şoň üçin hem ýykmaly, hem şunu östürmeli. Ösmeli biz. Ine men size şonu hödürleýän, biz inni izah etmeli, biz diňe öňe gitmeli. Başga ýolumuz ýok. Sebäbi biz Türkmenistan döwleti bolup gaty dagarlyk. Sivilizasiýanyň iň ýygyna. Hormatly watandaşlar, täze guljak Türkmenistanyň gurulmaly wagty gelip başlady. Bize näme gerek? Buraya paraxorluk. Psik taýdan bir kesel adam näme gerek? Paraxor Berdimuhammedow Türkmenistana baş tutanlyk edip bizim döwletimiň 100% paraxorlugy geçirdi. Size şu ýaly milli lider gerekmi? Elbetde ýok. Size şu ýaly paraxorluk ýol gerekmi? Ýok. Size şu ýaly ýygalyk Türkmenistan gerekmi? Ýok. Ýa-da size Ýewropa döwletleri ýaly üsün Türkmenistan gerekmi? Ýa-da size hemmeleriň mümkinçiligi we hukuklary deň ösün sistemaly döwlet gerekmi? Ýa-da size baý we bahly durmuş gerekmi? Ýa-da size diktatorlardan ada Türkmenistan gerekmi? Ýazın kommentarlarda öz pikirlerinizi we bize maslahat berýän. Sag bolun, diňe öňe Türkmenistan. Sag bolun.